عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأنصاره أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى هما نذين طاعات عبادت لنذي صالح أمل لنذي خدای için oturuşuqlanız ve muhabbetleriniz, duaya hayırlarınızı lütfu keremi bilen kabul edip de hemmenize iyiliğin içeriğiniz, dost yarınız, kavmu hişiniz, enatanız, oğul gıydınız, dünya ve ahir saadet gününmek, yüze aklık versin inşallah. Huday Teala yurdumuzu parahat edip, vatanımızı emniyet edip, ağzı verilip de, iman abreyda, halal ırtskalla, namardazar mehtaç etmeyeni, nığmat bolsulukta yaşayalım inşallah. Gözümüzün nuri ve başımızın tacı, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve baraka ve sellemin, mübarek 55. yaşında, Mirad ayda Allah Teala cihad etmeli ayeti nazil ediyor. Geçen hafta vaad ettik, inniki hafta evvelin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabalar bilen uyuşup tarafta kafir, Mekkan kafirler bilen evvelin bulacak ceng meydanı, savaş meydanı, Bedir urşi İnşallah beyik Allah köklüdüğünün hizmetini de yetirersid. İnşallah bir heftede Bedir urşa gaşin, Bedir meydana gaşin çıktığı mukaddemeleri var. Ama ondan önce, cengden önce, çünkü Bedir urşi Ramazan ayda oluyor. Ama Ramazan aydan önce, Mirad ayda Allah Teala cihad etmek ayeti farz etti. Şu mahalleceli 40. yaşta peygamberlik berilip de mübarek peygamberimizin yaşı 55. yaşı gelýänçe Allah Teala cihad etmelisin deyip emir etmedi. Emma bir mukaddeme inşallah uzağa çektirmerin yönü hemmemizin bitin bilmeli zadımız. Cihad nämişi? Näme hükmen elini kılıç alıp uğramalı, vuruşmalı mı? Näme deyip aytýarlar? İslam näme deyip şemşir bilen, kılıç bilen öwesişipdir. Näme bayat döküş bolmalymy? Aya beyik Allah'ın buyruğu şunun üstünde mi? Şu gurrunla näme hilli bolýar? İnşallah gowglagastak, hawasymyz jem etsek, bir belli gurrun şon bellep gedamaly. We her kimde sorak etse, jogabyny aýdagamaly. Bu bir mübhem zat, basrar ýanyk, täzir düşündirmer ýanyk, ýok sen zehninden bir kıyın zat diýer ýaly gurrun dälbi. Cihad gurrunu. Cihad diýdigi, Allah Teala'nın yolunda cihad etmeli diýdigi, Huday Teala
Gözümüzün nuru Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme inniten cihad etmeli diýdigi. İki zat. Cihad etmeli diýdigi, adamlar zorlap musulman, mümin etmeli diýdigi däl. Bu bir belli bir zat. Nähilli belli? Bir adamın bokurdoğuna bıçak koyup ya tüfen koyup bol sen musulman bolýanyň men musulman boljakmy? Ya kılıç bilen şemşir bilen barsan musulman boljakmy? Ha bolýan mena musulman diýer, galbymdan inanmagy. Bir adamy zor bilen musulman etip boljakmy? Bu bir belli zat ki aklyňa adamy zor bilen musulman etip bolmaz. Beter kıssam sen näme diýer? Ha men musulman boldum diýer. Ýüregine inanmady da. Biz cihad musulman etmeden çürüğümün gurrunu däl. Cihad diýdigi beýik Allah'ın buyrugy şuň üstünde. Hudaý Taala Resulullah'a emrediýär cihad et diýip taýinke iki zatdan çürüğüm. Inheş ikisini mellämal. Her kim şil Allah Taala'nın nurunyň etegine, hidayatynyň etegine, rahmatynyň etegine we Kur'an-ı Kerim'in buyruğunun etegine girjek adam mane tapmaz ýaly. Azat terkim Kur'an'ın buyruğunun etegine, Resulullah'ın buyruğunun etegine geljek bolanna ewne geçýän tapylmaly däl. Ine şundan çürüm cihad etmeli. Bir adam dini İslam'ın ewne geçýän bolsa, halk musulman boljak bolany buldurmayan bolsa, Hudaý emrediýär şola bilen cihad etmeli diýip. Ine şuň üstünde. Musulman boljak adamyň öwüne geçmeli däl. Musulman boljak adamyň imanyň içine girjek adamyň öwüne geçilse, Hudaý emrediýär şola bilen jihad edin diýip. Bir. İkilenjisi, musulmanlar azdyryp, musulmanlar imandan çykarjak millet bolsa, şola bilen jihad etmeli diýär. Taýinki musulmanlary, mümin imanly bendeleri imanyndan azdyrmar ýaly. Inheş iki zat. Jihad kılıç bilen barýanmışdykly, hak görüň, aýdýanmışdykly, İslam dini musulman boluň diýip, Allah'ın buyrugyny girin diýip. Olada girjek dälise, onna boluň musulman boluň diýmeýänmişdykly. Näme diýänmişdykly? Onna bir adam musulman boljak bolsa öwüne geçmeli däl. İslamyň hükmüniň eteginde bolmaly, özüňi zor bir zatda etjek bolmaly däl. Musulmanlaryň başlygyny geňeşip durmaly, ine şundan çürüm jihad edilýär. Barakana zor bilen bıçak koyup, tüfen koyup, şemşir koyup bir musulman ya kafir edip bolmaz. İman näýäniň galbyň içindedir. Inhe jihadyn gurrun şuň üstünde. Hulasa Hudaý Taala Peýgamberimiz 55-nji ýaşa gelenni Şaban aýda aýa iberýär. Auzu billahi mineşşeytanirracim. وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ وَيَكُونَ الدِّينُ لِلَّهِ فَإِنِ انْتَهَوْا فَلَا عُدْوَانَ إِلَّا عَلَى الظَّالِمِينَ. İne şu cihat ayeti manasını gör. Ey Muhammed Mustafa, ey musulmanlar, kafirle bilen ölüşün Hudaýyň dini ýeriň ýüzünde açyk bolup dursun we hüküm fakat beýik Allah'ın bolsun. Suriye Bakara 193-nji aýa. 2-nji parada 193-nji aýa. Ine cihat şondan çürüm. Hüküm fakat Allah'ın bolmadan çürüm cihat. Hulasa bila bir cihatdan çürüm bir mukaddeme boldy hemmemize açyk bolar ýaly. Dinin öwüne geçýän tapylmaly däl, şundan çürüm jihad. We her kim dine girjek bolsa mane bolmaly däl, we her kimde musulman bolanna şonu azyryan bolmaly däl. Şikratdan çürüm jihad. Ohan Peýgamberimiziň bir aýdan mübarek sözi we sahih hadis. Men mata we lem yaghzu we lem yuhaddis bihi nafsuhu mata ala şu'batin minen nifaq. Hadisun sahih, ravahul imamu Muslim, babul imara. Peygamberimiz aýdypdyr, ey musulman, ey jawan dost, ey ýaşuly, Resulullah bizden çürüm aýdypdyr. Haýsy bir musulman adam
dünýeden geçti we ömrünni bir gedek cihad etmedik bolsa, we cihad etmedik kan, emma iyidi wa. Bir adam dünýeden geçti we ömrünni bir gedek cihad etmedik bolsa, we lem yuhaddis bihi nefsehu, öz içinden öz keplep bir cihad etsem, men bir dinin öwe gitmegine sebep bolsam da, dinin öwüne geçýärleri aýyrsam da, bir adam musulman boljak bolsa rahat boljamadan süreyim, men bir dinin ýoluny açyk goýsam da diýipdi, öz içinden hatta şonu da keplemese, şol adamyň bir ýüregine imany ejizlik, bir kafirlik ýoşaçyk şoň ýüregine badyr şol adamyň diýipdir. Mata ala şu'batin minen nifaq, bir şoň ýüregine inanmasızlyk çalaja başoň ýüregine diýipdir. Yani her kim musulman bolsa cihad eder, cihad etmek kok gelmese de içimden bir kepler. Akşı dini ewal kissem, dinin öwüne geçýärler bir ýoluň urundan aýyrsam, her kim Allah'ın buyruğunun etegine, Resulullah'ın buyruğunun etegine gelip berse da, şoň öwüne geçýärler ýoluň urundan aýyrsam da diýip içinden özü de keplemese, hiç bizir zatlaryň pikirini bolmasa, şol adamyň ýüregine bir çala inanmasızlyk baş şol adam diýipdir. Eger dine kamil inanýan bolsa, cihad ederdi, ýoksa da içinden bir keplek galardy. Resulullah'ın sözi daşy. Peygamberimiziň bizden çürüm, Ulukhan aýdan kefiş. To hemi goýy mara dil niz hast, dil farazi arş başat neybe past. Sen men aýtýas, we menne de ýüregimma, men de ýüregim Hudaýa inanýa, menne bir pak zat, menne de ak ýürek baki diýen, to hemi goýy mara dil niz hast, sen aýtýan, hawa menne imanym ma diýen, dil farazi arş başat neybe past. Sen iman bolýan bolsa, o ýürek Allah'ın mehabbetiniň üstündedir. O ýürek Allah'ın dininiň içindedir. O ýürek Hudaýyň buyrugyny etmekde, o Hudaýyň etmediýinden gaçmaň üstündedir. To hemi goýy mara dil niz hast, dil farazi arş başat neybe past. Sen imanly ýürek, ol kafirin bernamalaryny gözläp, kafirin gülüp duran ýerini gülüp, kafirin aglap duran ýerini aglap durmaz. Sen musulman adam, men de ýüregimde iman bar ahim diýen adam, kafirin bir haram bejeren zadyna gününü güýmäp geçirmez. Bir wagtda gürrüňden ne çykyp barýan, ýöne bir asasy bilmeli zatlar, jihadyň gürrüňi. Bir wagtda bir musulmanly bir kafir ýurda jihad etmäni barýanna, mu'min musulman bolun, bolmasadyňyz islamyň hukmynyň eteginde bolun diýip, bildi heýwir gawy artışmışdyk. Oha Mesihile kafirler özleriniň ulamalaryna geňeşdirler. Ey jawan dost! Ey musulman! Kafirler özleriniň ulamalaryna geňeşdirler. Bir musulmanlyň mujahidleri bir daýawly baran ýerini musulman etip barýar. Bulan ýol ýok bir öwüne geçmäni diýipdirler. Mesihi alimler näme diýipdir kafirliň bilimlileri? Bir ýoly var diýipdir. Musulmanlar dehret kılar diýipdir. Olar wörüň. Musulmanlar dehret kılýan milletdir diýipdir şol kafir alim adam. Ol akarsuwa ya şu derya bolsa akarsu bolsa wagt şoňa dehret kılmany barýandirli diýipdir. Şol ertiş, şol musulman leşker dehret kılmany barýandir diýipdir. Şonna dehret kılýan wagtlaryna özüňiziň gyýdlaňyzy, wedenanalaryňyzy ýalaňaç suwuň içinde oýnaşdyryň diýipdir. Gyýdlaňyzy wedenanalaryňyzy tapşyryň, şu suwa baryp ýalaňaç oýnaşdyrlar diýipdir. Meselen habarlary ýokmuşdyk. Ohm şol musulman ferwazla, musulman ertişleki jihad etmäni barýaly. Eger şol gyýdlary, wedenanlary gözleşip ýa gülüşipdi güýmeni asala, onu mutmain bolan tarafy basýaňyz diýipdir. Emma eger onu dagda güýmenmäni, Kudreti imanlarına dayanıp da görmeyen yanak bolup, güya şehvetlerde yok yanak bolup da imanlarına yapışıp da dehretler bilen boluverse, onu günüňde agla verin diýipdir. Onu günüňde agla verin diýipdir. Ohan bila tamam özleriniň gyýzlaryny, wenanlaryny musulmanlaryň dehret kılýan ýerlerine gaşyn iýertdirler. Bir däne mümin musulman jihad edýän gözüniň gyýygy bilen gözlerini akdyýar da şonu.
Gözünün kıyağı bilen gözden akdiýar aşa. Ondan şirem barıp İspaniýaň aňyrtyna gaşyn dini İslam eltmendirlimi? Barıp Çin'in aňyrtyna gaşyn eltmendirlimi? Ey musulman dost, şolong hemmeti jowan oglallamışdyk. Sen men ýaşymda oglallamışdyk. Diýen güllernemişdik. Hiç de evlerine de düşene fakat imanlar saklawati. Ondan sonra baran yerlerini mümin musulman etýänmişdik. Yani Allah Taalaň hükmüne etene salýanmışdyk. Inni bitada şondan märik barnamada şu musulmanlary gelin qyl, hafa toy, haram toy, film, hafazatda bilen güýmemeli. Ta bir wagt jahat dağı ýadyna düşämasyn. Ta bir wagt dağı bijrizat dağı kellerine gelmeli. Şoňa güýmeni oturmalylar. Aya şoňa güýmenmek, jan dost, dünýäňe wal kitýäm, ýok. Abraýyňa wal kitýäm, ýok. İmanyňa wal kitýäm, ýok. İçeriňe bereket berýäm, ýok. Ýüzüň nuruny berýäm, ýok. Kabryňa peýdasy barmy, ýok. İmanyňa peýdasy barmy, ýok. Kıyamatyňa peýdasy barmy, ýok. Belki öýden bereket aýryp hanybadalyň arasyny dargamaga sebep bolýar. To hemi goýy mera dil niz hast, dil farazy aş başat neydi past. Dil lip şolara aýtmaly. Ýanky musulman jihad etýärler we suwun maşyna dehret kılmana baranda olar gözlemäni. İmanlaryna qaim bolup dehret kılıpda namaz okypda ey bar Hudaýa arkamyz bol bismillah diýip oguraýanmışdykle. Elbetde jihad o şo ýolda giden adamlar halis şehit o şolar cennete barandan soňramda Allah'dan dilejekler diýe. Hudaýa bir dünýä iýer biri öldürüleli şehit bolup, yeni dirileli, yeni öldürüleli, yeni dirileli, yeni öldürüleli. Ey bar Hudaýa diýip dilejekler. Emma Allah Taala hükm etjek, "Yo, men dünýeden geçeňden fanam gaýta iýermeýän, cennetde boluberiň" diýjek. Ine jihad gurrunu da aşa. Ey bol nimetin içinde, mesliğin içinde, olun iyi veriyen bernamalaryna haram zatlary gözläpdi, şoňa hoşlugyny qadyp, hemme zatlar pikirinden çykarmak, verer çekmekdir. Inhe bir muqaddama walli Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin awwelin ulqan jeng, Bedir jengi, şondan önce Mired aýda beýik Allah Taalaň iyi veren aýasy jihad edin kafirler bilen taýinki hukum fakat Allah'ın bolsun diýenladi. Emma Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Munawwarada sahabalar bilen bolup duqa habar gelýär. Ya Rasulallah, Mekke-i Mukarremeň ulqan bir kerweni Şam şerifden, Şam diýen ýurtdan öwürlip gelýär. Medine'ye yetip gelýär diýe. Peygamberimiz da iki tane sahabasyny iyi berýär, yetin habar alyň çynmy, ýalanmy, ýerden gelýär näme ýagdaý. İki tane daýaw sahabasy gidýärler, ol Şamdan gelýän kerweniň habaryny alýarlar. Görýärler, görseler 1000 diýe, 1000 diýe, üstüde doli, herme diýeli de doli, Mekke-i Mukarremeň kafirlarynyň maly, belki köpsi musulmanlaryň öz maly. Mekke'de mallaryny hep bir gaýtdylar. Zorlap alyp galdylar. 40 nefer dagy şonu saklaýarlar we edafa adam da ýok. Ohan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabalarynyň arasyna elam edipdir. Hadihi ayru Qurayş. Fiha amwaluhum fakhruju ilayha. Ey sahabalarym, her kim diyeti ya özi ya atı amada olsa ay aňry kiçik bäri kiçik diýip güýmenmejek bolsa ýöreň gideýliň diýipdir. Şol kerweniň öwünden çykaýlyň diýipdir. İnşallah Hudaý şon bizden şirim iyi berdigidir. Olarda özlerini jihad etmeli bolsa eder, etmesek de esir eder. Şolaň mallarda bizinki Hudaý bile iyi berdi şon diýipdir. Oham Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hükmü edinne sahabalan bir tofara o bil qalsak da boljak diýipdir. Näme üçin? Şon Peygamberimiz hatmen hemmäňiz gitmeli diýmändir. 300'den kärräk sahabasy Hazret Abu Bakr Siddiq, Hazret Umar Faruk, Hazret Ali Murtaza we başga sahabalar hem Mekke-i Mukarreme'den ulul gelin sahabalar
Ve hem Medine-i Münevvere'deki sahabalardan 300'den kärrek sahaba Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem menen çykýarlar. Yere Bedir diýen yere gaşyn, kerwen geçikjek şeýler. 150 kilometr dağı Medine-i Münevvere'den daşanrak. Aham Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem teýýarlananna Ummu Waraka diýen bir daýaw denana barmyşdyr. Peygamberimize barıp bir gurrun aýtypdyr. Bir kef aýtypdyr. Aw içinde ulukan derslerde var. Ol Ummu Waraka diýen daýaw denana aýdypdyr. Ya Rasulallah, İ'zenli fil gazwi ma'aka. Umarridu marzakum. La'alla Allah Teala yarzuquni ash-shahada. Ey Rasulallah, maňa da ejazet ber. Men sen iýdiňe düşüp gitjek şu jeňe gaşyn, şol savaşa gaşyn. İçiňizde merizlen bolar. Bir dawa etmäne mätat şeýli bolar. Men bir daýaw denana diýipdir. Bijir zatda ilimden gow gelýär diýipdir. Meriz gözlemäge, perestari etmäge, heýure daýaw denana men diýipdir. Maňa ejazet ber. Men iýdiňe düşüp gitjek. Belkim şu taýda bir kafirin biri bul atdurşuna maňa dedi, belki meni şehit bolaýyn na diýipdir. La'alla Allah Teala yarzuquni ash-shahada. Belki meni Allah ýoluna jihad etdigim bolsun diýipdir. Ohan Peygamberimiz aýdypdyr: "Qarri fi beytika fa inna Allah Teala yarzuquka ash-shahada." Ey Ummu Waraka, sen öýüňde gal diýipdir. Şon Hudaý Taala sen ihlasyňa göre bir gün şehit boljak sen diýipdir. Şu dünýeden şehit bolup geçjek sen diýipdir. Peygamberimiz oham şu Ummu Warakaň adyna şehide ad takypdyr. Bu bir şehit eley diýipdir. Bu urun häzir bir keseýliň Ummu Warakaň adyna hem bolly, şehide bolly. Bu bir şehit denana diýdigi. Baryp Peygamberimiz dünýeden geçenden soňra Ebu Bekir'in Siddiq dünýeden geçenden soňra Hazreti Ömer Faruk radıyallahu anh'ın halafet zamanında bir oğlan menen bir kıyız oğlan, bir erkek oğlan menen bir kıyız oğlan zulmedip yankı şehide diyen zenanani şehit etdiýärler. Oğlan menen kıyız kaçıp gitdiýe, Hazreti Ömer radıyallahu anh tutun şu ikisini diye. Tutup getirenlerine فَأَمَرَ عُمَرُ الْفَارُوقِ radıyallahu anh بِصَلْبِهِمَا وَقَالَ صَدَقَ رَسُولُ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem. Evvelin Medine'de edam olan ikisini darasın diye. Hazreti Ömer el-Faruk radıyallahu anh. O da Peygamberimiz aýdypdy, şu Ummu Warakaň adyna şehide atdakdy, şehit boljagyny o da aýdyp gitdi, Peygamberimiz dogry aýtdy diye. Oham ol Peygamberimiz o da öz zamanyny ona şehide atdyp, soňra bitin musulmanlaryň arasyny Ummu Waraka ady aýrylyp, on adyna şehide diýenmişdikle, şehit denana diýdigi. Ahyrda şehit bolup dünýeden geçip gitdi. Ey mümin musulman Allah. Ulukan dersle ýokma işiň içinde. Wagty ki bizden ana görüpdir. Awwelin Rasulullah jan 300 sahabasy bilen çykypdy. Ha, fursat diýipdir bi. Bir wagt, bir Allah kökläpdi. Inniki meydana çeli galjagy belli däki. Şo muga belli däl şo. Nefsine allanmanlar. Özünün Hudaýy gowurýanlygyny ýüze çykartdyr. Ya Rasulallah, meni gidaýyn na diýipdir. Şehit bolmagy gowurýan diýipdir. Oň soň bir däne üstümde ölüm madämi diýipdir. Goý Allah ýoluna janym çyksyň diýipdir. Ondan çyrim Rasulullah jannada şonu gowuryp, şoň adyna şehide atdypdyr. Ey sen Ummu Warakada sen şehit denana diýipdir. Hatta bu uşlugyny bertirsen bir gün şehit bolup gitjek diýipdir. Wagtyň kadryny bilipdir. Fursatyň kadryny bilipdir. Görüpdir, evveliňizde Peygamberimiz çykyp ötýärmi? Ha, bilede barya ay inni köýdekde görerna diýmendir. Barakana özüniň muhabbetini ýüze çykartdyr. Aya biz özümizden şunim ders alaýlyň. Yani ey dostlar, yani men ruhumy Hudaý ýoluna ortaklayan diýdi welýaha. Yani men janymy ortaklayan diýdi welýaha. Yani men ganymy ortaklayan diýdi welýaha. Diniň öwgütmegenden çyrim. Birgede kellämde agyrtykmaş dini bolmadan çyrim.
Bir jegedek el ayağımız yadattık mı? Bir jegedek çay suwumy dep berdik mi? Suw sart tuqaq, açyp tuqaq. Bir jegedek ertilik subhanamı dep berdik mi? Bir jegedek naharımı dep berdik mi? Halis Allah'ın dininden çürüyüm. Bile can ortaqla öti. Hem bilen hanabadati yok mu kan? Bilen oğulgıydı enata erhileyler yok mu kan? Aya malımızdan bir den yartı, vacibiden daşqırı, yüzden miri, halis Allah'ın dininden çürüyüm ortaqladık mı? Bizatlı bolmasa da, Huday etmesin bizatlı da fikrini bolmani, yeni Müslüman bolup qaytam din yolunu geziyelleri azal kefiye atıp oturdum kan. Ya iyinden gıybet edip, uluqon haram işlere mubtala olan adamlara keplep bilenap, giyceğuni fıskı fucurun içine gezip, Allah'ın lanet eden zadına murtekip bolup buran adama hiç sat deyip bilenap, emme dinin içine gezip bilen adama bir sansık bolup durmu, bir değerli bolup durmu, bir nettirip girip de mın zindegisi yok mu, nemi beyle deyip de dilini dudamalı mı? Ol şehidi yanıklayan analar, canlarını orta aklavatiyle, özünün kanlarını orta aklavatiyle, ey Türkmen ayallı Allah, ders alın Hazreti Şehideden, ders almanımızı bilen ne özümüz verir çekerse, özümüz bir gün beyik Allah'a cevap vermeli olarsa, Huday Teala, elhakumut tekâthurun ahir kayasının aydiye, ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ لَتُسْأَلُنَّ hükmen elbette tamam bir nimetlerden soracak deyiptir Huday Teala. Gevhere dide koca fersudi, panci hesra der koca paludi, gözün yerde kurttun. Nämen gözlep geçirdin ömrüňi? Gevhere dide koca fersudi. Huday aytacak kıyamatta. Men sana göz verdim yerde şun çürttün diyecek. Panci hesra der koca paludi. Dil verdim, kulak verdim, el ayak verdim, yerde kurttun şulary. Gıybatın içinde, ona bana eziyet vermek mi? Ya beyik Allah'ın rızayetinden çürüyüm sarf ettin mi? Umri hudra derçe payan bordeyi, qutu kuvvetra derçe fani kerdeyi. Sana bir 10 yaş ömür verdim, 20 yaş ömür verdim, 30 yaş ömür verdim, yerde geçirdim. Men sana can verdim, sana iyi bir çığı verdim, ertilik akşam şamın verdim. Ne ettin şolar cevap ver diyecek Allah Teala. Hazreti Şehide özünün canını orta aklattır. Ya Resulullah canımma on son bir gün çıkacak Huda yolunu orta aklayansın deyiptir. Emme dilimiz, elimiz, ayağımız hiyulmanı Allah kuvvetimiz var mı? Öz arasatçının imanlı kıyızımız ya gelinimiz, ya ayallığımız, ya ahunumuz, ya mollamız, ya azansımız, ya her bir guryeski dinin içinde gelip be, ya Allah kuvvetimiz var mı? Ya onun yüzünden gıybat, töhmet, eziyet, özü Kur'an okuyup gelip be, yeni bir zat edaptır deyip, şöyle bir kişicik aybının yüzünden gelip, gelişyen vaatlarmışlar. O da Müslüman adama, o da Muhammed Resulullah deyip iman getiriyen adama, o da özünü Allah'ın muhabbetini sayyan adama, Huday Teala kıyamette sonra edecektir. Tamam azalardan, ahmetlikten çıkıp bariyen, bir gurrundayden kamil oturalım inşallah iyidin alıp gideydi. Hulasa Hazreti Ummu Varaka ne molli? Resulullah can öyünde galliydi. Sana Huday bir gün şehit edecek dedi. Şehit de olup geçiptir sonra. Bir vakt bir teberrik adam, Hudayi adam, evliya adam, Kur'an-ı Kerim okuyup duranna, o hem Kur'an-ı Kerim okuyup, kucağına alıp, çefeli bilen on taşına ilap, sağ elinin parmağını Kur'an-ı Kerim'in hatının üstüne koyup, ihlas bilen, aşk bilen, lezzet bilen okuyup bariyanna, o hem ödünüz yanak görünün bir aydıptır. Neymi ur zahmeti galip okuyan sen deyiptir. Onu ola adam aydıptır. Ödüm lezzet alayan, aşk etiyen deyiptir. Gözümü Allah'ın kelamına kaşın iyi veriyotin. Dilim menen Allah'ın kelamını okuyan. Seferim menen taşına ilavetin ya eteğine saklayan.
Sağ elimde bikar durmasın, Hudaýyň kelamynyň üstünde bolsun diýip, hemme vüjudum şuna beremde ödüm lezzet alýanşyndan diýipdir. Goý hemme men vüjudum şu Allahyň kelamynyň üstünde aýlanyp otursunna diýipdir. Bilen näjire nerede adamlar? Bilen nägat imanly adamlar? Bilen nägat mu'min musulman adamlar? Tamam vüjudum daşyndan aýlansyn. Goý kıyamatda elim ýerde geçirdim diýse Allahyň kelamynyň üstünde geçirdim diýeyim nä diýipdir. Nämesi ta'assubşyň, nämesi hoşluklyksyn, nämesi bil adamy guur diýmeli. Bir adam haramlarda aşky bolanda o hoşuk diýlene. Emma Allah'ın kelamının içinde büyük Allah Teala aşkı ve imanı varsa ona değerli, ona samsık, ona nettirk edip yerli yerden ıza vermeli. Hazreti şehide yanıkladı canını ortağıkla ve Resulullah canına ona hoş olup seni şehide deyip at takmalı. İmanlı doğallar. Böyle gurrun bulup kalmasınlar. Böyle bir hakikat gurrun. Ey cevan dost, ey Müslüman. Hakikat gurrun lahaşıla. Eyni hoş oturuşumuz hakikat değil mi? Mannan ne beter hakikat bol geçen zatda daşla. Emma cengi Bedir gurrundan çıkıptırın. Peygamberimiz uğrayacak bolanna şehide diyen denana ecaz alacak bolli. Peygamberimiz de sen öyde galiptir. Aham birime çıkıp baryaqa Peygamberimiz aydıptır. Kim çıkıp qaytdı men yeke bilecek deyiptir. Mana kökedin deyiptir. Tüys başta tüys farmande. Hani ertişler kökedin bana kim deyiptir. Yeke geçirecek deyiptir. Aham görse Hazreti Ömer'in Abdullah diyen oğlu 12 yaşındaki oğlun leşkerin içinde diyor diye. 12 yaşındaki oğlun Hazreti Bura 12 yaşındaki oğlun bildi şey leşkerin içine gidiptirler. Ya Resulallah bizde gidesimiz geliyor deyiptirler. Bilim en atası yok mu kan? Bizim öz fikrimiz ay diyen ha. En atası iyi vermeliler diyecek de biz. Hazreti Ömer'in oğlu özü de var. 12 yaşındaki oğlu da var. فاستصغرهم رسول الله صلى الله عليه وسلم وردهم. Cahan oğlu fil küçüğül yani de uğurlamaydın de deyiptir. Onlara iyilerine kaydıptır. Emma Hazreti Sa'd bir kefaydiye. Sa'd kim? Sa'd ibn Abi Waqqas. On üç eftimindan odal geçenler elini kılıç alıp Resulullah canın otağının önüne durup ya Resulallah sen rahat yat. Men qafin ağzımda bir reaktı ödüm aylanıp gidip ben bir vakt kafirli Yahudiyle sana da azab eramasın. Sen keyfitte yat diyen bir sahaba vardı. Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas radıyallahu anh şol bir kefaydiye. Bedir cengine qaşin uğramızda Umayr diyen doğuncugum madi 16 yaşında. Okuyayın bir teverrik gurrunu. Ra'aytu ahi Umayran yetevara. Peygamberimize yeke sahabeler geçirip ötü qala. Ol 12 yaşındaki Hazreti Ömer'in oğlu ve Bura diyen sahaban Peygamberimizde qavdi. Görsem 16 yaşındaki Umayr diyen doğunum bu kunye ertişin içeğine adamın arasını bukunup durmuştuk. Fakultu ma laka ya ahi. Aytdım ey doğuncuğum näme bukunyan deyip 30 yaşındaki Sa'd ibn Abi Waqqas 16 yaşındaki kiçi ballısına inişini doğuncuğuna aydı ötiya. Doğuncuğum näme bukunyan deyiptir. Oham ol Umayr 16 yaşındaki aydıptır. Akhafu en yestasghirani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem feyeruddeni. Ve ana uhibbul khuruca la'allallah Teala yerzukuni eşşehade. Bu kunyanım deyiptir. Peygamberimiz meni görüp aysenni kiçolyan deyip meni qawarmıqa deyip korkyan deyiptir. Peygamberimizin gözünden qaçıp öteyim deyiptir. Meni görmesin, meni Resulullah arka olup gidesim geliyor, qalasım gelen deyiptir. Şehit bolasım geliyor, canım veresim geliyor deyiptir. O ham Peygamberimize haber verttirle ahir görüptir. Umayr geliptir. Sen yaşın kıçı oluyor deyiptir, öwürliydin deyiptir. ولما علم صلى الله عليه وسلم به رده فبكى فأجازه. Am iyidin öwürliyen Umayr elini yüzüne tutup ağlamağa duruptur. Gidesim geliyor ya Resulallah deyiptir. Peygamberimiz ayttir bolya gidağı biz bilen deyiptir. Sana ecada deyiptir. Ey 16 yaşındaki oğlan
Gözümden yaş aktırıp ağlamalı, men jengden aldım deyip, men Resulullah'dan aldım deyip, o da haysi jeng, gitseniz gidagan, kalsanız kalagan diyen gurrun içinde, özünüz bilýäňiz diýäniň içinde, hatmen her kim gitmeli diyen aka. Fedaka feajazahu sallallahu aleyhi ve sellem. Ağlamağa durupdur, Peygamberimiz bolýa öwrül gelaga diýipdir. Ey bilen en asasy nähili terbiyet beripdirler oğlanlaryny. Ey en atala, ey musulman en atala, ey mümin en atala. Bile oğul gyýlaryny nähili imanyň içinde terbiyet beripdirler. Bile nähili Allah'ın muhabbetini terbiyet beripdirler. Bile nähili ölüngden soňra musulman adam cennete gaşşaklygyny düşündiripdirler. Adam dünýeden geçenden soňra musulman bolsa, Hudaýyň ışkyna bolsa, gönje cennete barjagyny biler düşündiripdirler. Balyga bolýan çäle zähmetlerini çekipdirler. Balyga bolandan soňra öz hukmy özüne bolar diýip. Ýygyny dogasy bolup galapdyrlar. Beytirip oğlan yaşında şey duvatıyla, ey enatala, aya oğul gıydımıza, münsünü kendurmayın, aya oğul gıydımıza, sadece vururun. Ay men dinin zadını öğretsem oğul gıydım değerli yer, dinin zede olur, ya bir zat bolor gurrunu hadir koyaylin. Şu gurrun mırkulak assın, belkim tamam enataları eştilsin naşı gurrun. Ey enata, aya oğul gıydına Rabbim Allah deyip tanıttın mı? Aya oğul gıydına ayttın mı? Can oğul, can gıydı. Sen surat berenin seni yaradan Kadir Allah'dır deyip. Yeri göğünü yaradan taşerik çıkyan gecede yıldızları görüyen. Can oğul, can gıydı görüyen mi yıldızlar? Kadir Allah'ın kudreti de aşola deyip ayttın mı? Günnüzlükte taşerik çıkanda kudreti gör. Bir cegede ayttın mı düşündürdün mü oğul gıydına? Bizim melikimiz, razıkımız, halıkımız, musavvirimiz ve öwürlip barmamız beyik subhanu kuddus olan Allah ezül celal'dir deyip ayttın mı? İnni şun beraberine özün bilmeli. Yok şuna işsamda zede olur diyecek bolsak onun kartta iman yok olmalı oluyor. Onu bir enata elbette kafir olmalı. Huday saklasın onu. Yani Hudaya aytmalı oğul gıydın yanına Rabbim Allah deyip tanıtmalı. Tanıtmalıdır. Bir cavan oğlandan biri öz yanımda gelip näme diye. Ey enatala. Ey enatala. Dostlamın birine ayttım diye dədesi merhum olupdu. Haysi dәdelerden oğul gıydına dini öğretmeliler dәdelerden. Dədesi merhum olupdu. Oha men ayttım diye yürü gideyli kabristana alham kul huvallah okuyor. Ruhun şad edersin, däden ruhun şad edersin diyemdi. Maňa näme diýdi? Dädem öldü gitti tamam boldy diýdi. Maňa näme diýdi? Gitti tamam boldy. Doga edip kabristana hawsalamda ýok diýdi. Her an keske ferzand raqan nahord, diger keske meşhurdu bednam kerdi. Her kim oğul gıydyny Hudaýyň beren amanatydyr diýipdi, oň din gaýgysyny iýmese, on hem danışgahisi, hem otağisi, hem sayesi, bazırdäkisi, on oğul gıydynyň gamyny gowja iýer diýipdir. Her an keske ferzand raqan nahord, diger keske meşhurdu bednam kerdi. Hazreti Sa'diň kefi. Sen ata oğul gıydyň din gamyny iýmesen, başga halk on dünýä gamyny iýip de onu betnam eder ha. Onu biýawry eder ha. Onu bir hakykat Hudaýyň düşman etip goýamasyn diýipdir. Ne kadar oğul gıydylar we enatamyň ýakasyny tutsak men ahun kıyamatda diýip gelýärdi. Bir agyldan balygy bolýança Hudaýyny tanıt, peýgamberini tanıt, dinini tanıt, balygy bolandan soň elinden gelmese hiç sana günäsi ýok. Doga etdi diýer Hudaýa tawfiqy hidayet ber, elimden gelenim etdim diýdi. İnhe yankı oğulları gözden, yankı 12 yaşındaki oğlan, 16 yaşındaki oğlan, ya Resulullah men gitsek deyip ağlaşıp atıyla. Ya enatan gurrunun koyaylin, özümüz ders alaylin, ey civan dostlar. Bar kadim zamanın adamlar dayav bolýanmışdyk, 16 yaşındaki dayav, bar 10 yıl üstüne koy, 26 yaşındaki dost. 5 yıl üstüne koy, 21 yaşındaki dost. Ders alaylin.
Kan neferlerden ders al. Şu gurrundaydan oham yana gurrun ýerine alyp gideýin. Ýene 5 dagyga wagtymyz bar. Nämeden ders al? Bilýänsiň kan oglalla öýlünsem bolýar menne imana girjek, menne namazyny kazasyny aljak, menne Qur'an okuýjak diýip. Oglanyň şokly bolanlar häzir de okuýanlar. Oglanyň şokly agtykly bolanlar bar, häzir de okuýanak. Agtykly dünýeden geçip gitipdir bir tofarda. Göňül maksadyna yetip bolmaýar. Mahdumul Eşan aýdýar. Dünýäge doýmak ýok, ýene ber diýer, göňül maksadyna yetip bolmaýar. Ay bir gün ýüregim koşýar, bir gün ýüregim durar. Ha, inni bollu da sen kan dünýä ýortyň, inni dur diýer, ona puş tamaňda bolamasyn. Dünýäge doýmak ýok, ýene ber diýer, göňül maksadyna yetip bolmaýar diýipdir Mahdumul Eşan. Ondan ertiýe goýma, şuun başla. Allah'ın buyruguna, Allah'ın muhabbetine. Ay ertiyeden, ay toy gözüştün, ay oğlum, ay araday gözüşyen, ay nämet ýen diýmek, hakikat elbette bir gaty telekedatdyr. Hen gözüşen adamlardan ders al, näme öwe düşdiler? Ya haja gitjek, umra etsem bolýar, ondan meýlek diýen adam näme öwe düşdi? Haja gidipdir, umra gidipdir, bir ay geçse ýene öňkünki dämi? Kan adamla va haja gitip gelipdir, imanyň içinde, gowa adamla bolup ketipdir. Gurrun ştada tek tük badyr. Odal öýýänden haja giderin dogranlaryny nip tobany maskarara geçip tutýan adam, haja gidip gelipdir, umra gidip gelipdir, öňkünkidir ýene. Bir ay bir dogralajak ýanyk, bir aýdan soňra öňkünki. Ertiýe goýjak, bir güne goýjak, palandady goýjak diýme. Şuun maşla. Ýanky sahabalardan ders al 12 ýaşyndaky oglanlardan. Ödüme de aýdýan 16 ýaşyndaky sahabany gözünden ýaş akdyryp Resulullahdan galyp biljekkä diýip ýerine düşküşin boldy. Emma şu taada ýene bir gurrun aýdyn inşallah gysgaça edip tamam ederim. Aňyrty 8 dagyga. Ohan Peygamberimiz ograp barýanyň gurrundanny. Umma Warakanyň goýdy gallydy. 12 ýaşyndaky oglanlary da gallydy. 16 ýaşyndaky oglana ýördüýdi. Bir heýwir daýaw pehliwan kafir barmyşdyk. Musulmanlaryň leşkerine goşulyp menne gitjek diýipdir. Ohan musulmanlarda maňa begenipdir. Gulasyň heýwir ol kongurun. Musulmanlar maňa begenipdir. Bir kafir de bolsa gelle aramyda. Bir daýaw oglan bir daha gelse bir de kan kömek bolar diýip. Peygamberimiz elam edipdir. La yashabna illa men kana ala dinina. Musulman bolmadyk adam girmesin men leşkerimiň içine diýipdir. O kafir menne gidaýyn na diýipdir. Näme diýip gitjek bolýar? Şi Medine tässüp edip ýöne taýfa owadoş diýip gitjek bolýar. İmany ýok ýoksa. Baryp Mekkeli bilen urşmaly bolanda öz gany gyzyp gitjek bolýar-da. Musulmançylykdan üçin dinden çürüm däl. Ohan Peygamberimiz aýtdyr: "Irji'a." Öwürlipdir, kafirden men kömek almaýan diýipdir. Zarur bolmasa Rasulullahdan kömek almaýanmışdy. Ol Mekke'den Medine'ye gelende bir kafirden kömek aldy, zarur bolan ýerde. Zarur bolmany musulmanlygyň bir ýanyk bolsa akdamaryn gallypdyr. Fetekerreratil muhawala. Oham ol hey öwürläpdir. Menne gidaýynna diýipdir. Peygamberimiz öwürlipdir, ýüdi görmändir. Ýene gidaýynna diýipdir, öwürlipdir. Pehlewan adammışdyk o kafir. Öwürlipdir. Üçüncü gede Peygamberimiz aýdypdyr. Tu'minu billahi ta'ala ve rasulihi. Qala na'am fa aslam waltahaqa. Barakallah. Musulman boljakmy diýipdir. Allah iman getirjekmi diýipdir. Rasulullah iman getirjekmi diýipdir. Hawa diýipdir. Kelime-i şehadat aýdypdyr. Beferma gellipdir. Musulman bolupdyr, girinmi diýipdir. Ey binnagat kudret gurrun. Wagtiki odal kalbynda nejasat bady. Kafirlik bady, hafa bady. Hafany aýyrdy, kalbyny iman bilen awadallady. Kalbyny Allah'ın muhabbeti bilen awadallady. Tawhid bilen awadallady. La ilahe illallah aýtdy. Resulullah'dan yakynyna getirdi. Ödüniň goşunyň biri etdi. Ondan aňyrda ýok gelme aňrak diýeti. Dünýä ahir şihillidir. Şu dert alma. Dünýä ahir şitýislidir. Ey musulman, ey jawan dost, biz belli bolýa adam ne kadar özünden haram zatları taşaltsa,
ne kadar özünün kalbini paklese, el ayak göz kuluğunu paklese, ol adam Allah'ın muhabbetine yakin ve cennettedir Resulullah yakin bolacakmış. Yani alanak Müslüman olana inni gelağa diyorti. Adam ne kadar göz kuluğu el ayağı günahdan dolu olsa Resulullah'dan daşwalyanha. Ertiye koyma, bir güne koyma. Bir belli bir haram, günahdat bolsa, ay falan vaqt ömrüm günahda geçti, men naumid bizirdatlar, naumid şeytandır. Naumid şeytandır, naumid şeytandır. Türkmen aytýamly. Şundan Allah'ın muhabbetine yapış. Ertiye koyma. Näme için? Yaxşı işini yadigarlyk al. Bir haram işi Hudaý için terk etmek keramatdır ha. Günahını terk etmenin adına näme diýäler? Tamam evliyalar aydiye. Bir günahını terk etmek keramattır. Keramat diýen evliya adamlar da bolýandyr. Bir wagtda Kıskaçık edip aydeyin. Cüneyd diýen bir evliya geçipdir da Cüneyd Bagdadi diýe kadim evliyalardan. On bir sofisy mollası varmış da. Ol aýdypdyr 10 ýyllap ýanyna gezenden soňra. Ey pirim diýipdir. Men inni aýrylşak sen ýanyňda boljak dähil diýipdir. Näme diýipdir oda? Men 10 ýyllap sen ýanyňda gezdim, bir gezek keramat görmedim senden diýipdir. Bir göýüňe uçup duranyň görmedim. Bir Mekke barakana geleniň görmedim. Bir gaýplerden habar berýäniň, bir ewliýalardan eşitilýän keramatlardan ma Hudaý saňa bir gen keramatlary berenak diýipdir. Oha men diýipdir gitjek sen ýanyňdan diýipdir. Hey keramatly ewliýalaryň ýanyna barjak diýipdir. Am Hazreti Cüneyd Bagdadi çekipdir. Ey mollam, ey sofim diýipdir. 10 ýylyň içinde haram işe kirip berenim gördüňmi diýipdir. Ýok diýipdir. 10 ýylyň içinde Resulullah'ın sünnetini epberk kesip berenim gördüňmi diýipdir. Ýok diýipdir. Mundan ulukar keramat boljakmy diýipdir. Näme diýip keramat başga ýerden gözleýäňiz diýipdir. Meger Allah Taala'nın haram eden zadyny epbermek keramat dälmi diýipdir. Resulullah'ın ýoluny gaýym ýapyşmak keramat dälmi diýipdir. Görün artık emesdir görmegen kim atqa bolsa indallahi akram. Gowdiş görýän, gowdatlar görýän, görmeýän myň hiç zady repti bolmaz. Kim Hudaýyň diýennesi Hudaýyň aziz şoldur. Görün artık emesdir görmegen Tofalla ýaryşan aýdýar. Görün artık emesdir görmegen kim atqa bolsa indallahi akram. Keramet gördü, görmedi, diş gowdiş görüpdir, görmänler, dişini beheşti görüpdir, görmänler myň zady repti bolmaz. Kim şu o yolukda mert bolup Allah'ın haram eden zadyny epberse keramat şo. Hudaýyň dosty şo. Biz ey jowan dost. Ine bilerden ders alayly. Resulullah jan kafir bolupdyr, gidaňrak diýipdir. Musulman bolupdyr, bärik gelipdir. Ýan zadyny alypdyr. Biz haram işi epbermek Resulullah ýakin etýän zatdyr. Allah'ın muhabbetine eltýän zatdyr. Hudaý Taala kalbimizi nuri imandan doletsin inşallah. Hudaý Taala görjegimizi gowluk etsin. Yurdumuzu parahat, vatanımızı emniyet etsin inşallah. Hudaý Taala ulamalarymyz we milletimizin agzy birligini, dünýä we dinimiz abadlykda saklasyn inşallah. Bir alham, 3 kul huwallah, Sure Falaq we Nas goşup okuýaýyn inşallah. Ötülen ruhuny bagşadyp ilgin vatanymyza doga eder inşallah. Okuýberim. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Bir neçe müşkillerimiz ve merizlerimiz ve hatmi Kur'an-ı Kerim'le ve tesbih'le ve Resulullah can ashab-ı kiram, İmam Azam Ebu Hanife, ümmet-i İslami tamam din dünya avatlığa dua etmeliyipdirler. Aradma da hun mahtim ilahi amin. Kulmuna on tahzirin oğlu. İlahi amin. Amin can Huda. İlahi amin. Amin ya mucibed da'avat.
آمين يا قاضي الحاجات. إلهي آمين. إلهي آمين. تشردد أشردا إيلون مسافر ختمة هم لنا دعاء دور. آمين يا مجيب الدعوات. إلهي آمين. إلهي آمين. آمين برحمتك يا أرحم. ما شاء الله. قيرات دن يولدشتن ذي عدن ذن سبحان الله.